Gelenam geçeni Hatice beýdim. qıydımam qaraşda ha. Burwaş haqqat gelýär. Olmy ýagdaýlaň. Geldin mam sagamanca. Hawa geldim. Öýçörler näme? Şükür Hudaýa gowy öýçerlerim bolu. Genne jenda gowmy? Gow Hudaýa şükür. Özüňiz näýli? Ay ýuwaş ýuwaş. İşler gowmy? Ýüzüň ýa-da görnýär ýaman. Ay işlerim. Bollet diýen men sana. Dünyada sormuyor. Bu elindäki gadryny bilmeýän zatlaňy. Dün Allah'dan niläni unutduň öýdýän. Bereket bersin.